Men Tajiba Gulruh Türkmenistan'dan geldim. Ben bäri Hindistan'a gelenimde ehnokok keseli bilen geldim. Türkmenistan ehnokok keseli bar sende dediler. Bäri gelenimde menden ankalaçiski anyklandy. Firsat Global kampanyasına yüz tuttum. Çınar Gence bilen Anuç meni Fortis Balninsa'ya yerleştirdiler. Son Fortis Balninsa'da meni Doktor Günay Bağroğunca saylanan birinci yerde vraç meni operasiya etdi. Ve minnettarçılığımı bildirýärim, köp sağ olsunlar. Men şu an operasiya edilenme 5 gün oldu. Häzirki wagtda menin ýagdaýym ören gowy. Perovaçik Nadim hem ören ulu kömek etdiler. Hem de Anuç Çınar Gence bana ulu kömek etdiler. Sağ olsunlar bildirýärim. Köp sağ olsunlar. Türkmenistan'da becerilmek keselim iş taýýat bejerdiler. Sağ olsun köp ve minnettarçylygymı bildirýärim.